Allah Teala ayet-i kerimeyi verdi. Kul e'unebbi'ukum bi hayrin min zalikum. Ey Muhammed Peygamber devröňdäkilere ayt. Şolun egin maşyndan we barmagynyňky altyn kumuş gyzyldan gowdady aýtmaýyn sizlere. Lillezina ittaqaw 'inda rabbihim cennatun tejri min tahtiha al-anhar. İnsan dünya ýaşaýyşynda Allah'ın ışkınna ve adınna ve yadınna yaşasa ve Hudaýyň haramından kaçsa olar üçin Allah Teala cennet beheşt türkmen uçma diye. Uçma teýýarlap koydu. Eteklerinden ýaplar akýan ve arassa hiç kim menen odal yatyp turmady hur gyzlar teýýarladım ve ahyrynda ve ridwanun minallah Allah şolara razyçylygyny berjekdir. Allah Teala'nın razylyk mührü batyljak şolara. Wallahu basirun bil ibad. Allah Teala öz bindilerini, mahluklary içi daşyny görüp bilip durandyr diýär. Ine şu aya diýin. Mümin musulman dogalla. Ine ýa-da İslamda aýtdyk. Dünýäň gerekligi barada. Dünýä sen ahiret raşyň barýan oglan uşak, erhili, ine ata, garip kasar, öz iý biçiň, ýaşaýyşda dünýä gerek da, evin maş gerek, iý biçme gerek, ýatyp duruw gerek. Emma bir ýere gaşyn barýas, ahirete gaşyn barýas. Gör jinazalar ne kadarken 5 wagt namazyň 5-sinde de mydam jinazalar gyýrylýar. Hey ahirete gaşyn barýas. Ahirete gaşyn barýa kan iň ulukhan iştibaga şu dünýäni ýüregiňe salmak. Ey jawan dost. O kulagas hacı derdi. Sen ne düşündü içeriğine Hudaý üçin aýt da. İman gurduğundan içeriğine düşündür da. Dünýäni ýürege salpmalar. Yani näme ýürege salmalar? Ey jan dogalla. Näjire bolýar bir gelin ärini oýunda ýaşap da behterin zindegisi bar. Emma şu denany görýä, şu hamana ya aýallygyny özünden maly ýokary ýaşaýar. Şu gelin äri bartyr da bir gyýda bolun. Aýallygyny ya özüniň gatnaşýan bir boýdaşy tanyşy myň zindegisinden ýokary. Ine şu erhileyin arasında zindigiň süýjüligi ýok da. Näme diýip? Mydam edýet da ärini bizim günümizden diýip şola ýaly bolmaly diýip. Özü ulkan gelin bolupdyr. Amma er her näme aýdasyna gulagyny giýirmeýär. Mydam dawa da aralar. Näme diýip? Odal enahtasy näme diýip şu gyýdyň ýüregine salmaýar. Näme diýip odal ýüregine salmaýar. Näme diýip gyýdyny hyýanet edýär. Näme diýip Allahdan gorkmaýar. Näme diýip o gyýdyň ýüregini garaltýar. Ol gyýdy oglan gelin bolmakka ýoksa ene dädes aýtmalylar jan gyýdym. Hudaý berse şükret, bermese sabret. Halkyň zindigisini gözläp öz zindigiňi zaýlama. Hudaý peýgamber we hakl we iman we danışman, bilim, hekim hemme kişiň aýdýan gurrüňi şidir diýip de aýtmalylar. Zor şoň zindigi, şoň zindigi we ne kadar da şoň üstüne erhiley bolup biri-birinden aýrylşmaly. Porty akber kiçik dünýeden çyrim. Erzeşi barmyşam. Ne kadarlar gör Doğan arası dünýeden çyrim aýrylşmak bula suw bolýyň içinde. Ön suw çypdyran ýany. Pul ara düşse, yer ara düşse, dünýä ara düşse aýallygyň erkekden rahatça kesilmeli. Akber kitmeli dünýeden çyrim. Akber kitmeli dünýeden çyrim öýde. Hazreti Nuh peýgamber 950 ýyllap Kur'an-ı Kerimde baha. 950 ýyllap kowmynyň içinde nesihat beripdir. Felabisa fihim 1000 sanatin illa 50 ama. 950 ýyllap gyýryp ketdir nesihat edip. Hop, peýgamberlik berilmäkäde bir neçe ýaşandyr, ondan soňra da bir neçe ýaşandyr. 1000 ýaşyda gola ýaşapdyr Hazreti Nuh. Aham Azrail ferişte can aljak bolup gelenine aýdypdyr. Ya atwalal anbiya'i umran. Ey in peýgamberliň uzak ýaşan diýipdir. 1000 ýaşy kan ýaş bolýar. Näçe ýaşmy bar? En gulkan ak takal garlymy 70-80 ýaşdan hem. 1000 ýaşy ýaşy bolýar. Nätdiň dünýäni diýipdir. Hi geçirip bilmeýän ahyryna ýetirdiň maý diýipdir. Ýoksa nat azab ötdir. Bihuş bolýanmyş adamlar urallarynda. Hazreti Nuh peýgamber. Huşa gelip ýene milleti ey beýtmesene, ey Allah öle bolsaň diýip. Bu kadar azaplar geçiripdir ha. Onda da aýdypdyr, kadarin laha baban. Hey, diýipdir. Dünýä ýitdir 1000 ýaşy ýyl ömrüm bir hayat bolar iki gafsy bar. Mescidimin iki gafsy bar da bir ol ýokarda bir sady kişi gafa aşakda. O gaftan girip durman, o gaftan çykan ýaly bol, olar gün geçdi diýipdir. Bir hayatyň iki gafsy bar. Bir gaftan girip bir gaftan çykan ýaly boldy diýipdir. Dünýä dewranyna açyk tut eliň, dünýä senden geçer, dewran evlenmez. Hiç maktun bolýan gawaý diýär. Dünýä dewranyna açyk tut eliň, dünýä senden geçer, dewran evlenmez. Näder dawaly bolýar şunuň üçin. Näder yalandan qasamlar içilýär dünýeden çyr. Allah'ın adyny ortak ýa wallahi diýip
ağın yanına, dağıt göstereyim içinde, ya öz aralarına, Allah'ın adını yalandan ortağa klavati, bir tümenden çüreyim, dolardan çüreyim. Ne midin muliyaşı? Zindagi gerek da deyip, yo zindagi gereğin vurun diye. Dünyanın yüreğine salıptır, fakir helak olup paraya. Helaklık yani dargamak da. Yalandan kasam ditişiye. Allah yadım, dur şuna yalanla. Adam kefine onanar yal olmalı. Ne dünyanın yüreğine salıptır da. Bar ağlamaya diyeli. Bar şu doğru diyeli. Yani dünyanın yüreğine salıp, şu yatan yerinde, öyünne de son arameşi yok da. Edafıra harceste de narahat. Öyünne bir kelle sağırıp meriyi olup şuna derman alma olsa da narahat. Şu dünya yüreğine salan adam hem dünyası bir ibadet hem ahireti bir ibadet da. Helak buluyor. Ey cemaatler, dünya adama gerek yönü yüreğe salara erzişi yok da. Bişma haletçiliği belli oldu ha şey. Hazreti Ömer radıyallahu anh hep salatım geçip bariyat. Üstünde dağı durup oturmalı gördün ha. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın zamanına bir kan pul geliptir. Bahreyn yanık yerin kızılları geliptir. Zekatları geliptir. Hüy kan malla. Hazreti Ömer'in evine dökülüptür. Hazreti Ömer radıyallahu anh müngürüp ağlamanı dörttür. Müngürüp ağlattır. Ohum Hazreti Abdurrahman'ın Avf ediptir. Ey emirül müminin necre şükredip gülmeli vakt ne mi ağlayansın? Yüreğimiz kıymelettin de vur. Adam ulkan adam ağlasa yüreğin ütköye da. Ne mi ağlavatın diptir. Hay diptir. Pul mal arat işte kine kuduret, ağlalık, yalan, köfel yadaşlar da diptir. Korkyanla sahabalan ara sizirdak bulamasa, necre akqova adamlar Resulullah'ın şagirtleri dünya aralarına düşüp bozulamasa la olacak diptir. Şona yüreğime ağlayıp, şona fikrim harap bulup ağlavatın diptir. Ulkan der salmalı da. Yine aydiyen ne mi haklat aydılmak qovda. Ne haklat aydılıvati, ne haklat aydılmalılar mı? Haka edip verin. Bu ürün tabilen hal olmuyor. Biz oğlun şomuda düşündürmeli. Özümüzün kıçilere düşündürmeli. Şu dünya, ey cemaat, şu hücrenin içinde bir vakit şehrimizin içinde bir ulukan bir tahsilkarda adamın oğlu geldi. Dede saytaş oğluma ortaş deyip. Bir sev yaşlı oğlun dedesine. Bir sev ya. Ağzına gelin aydot. Hey dedendir beytme. Dur men kelime kulağısın akla. Ne mi sev yan diyenle? Men yoldaşım ma diye dedesi asli uğruna ulukan tükana ver dedem bana ne meslaklara vermeye diye. Bana kişi tükancı açıp verdi diye. Terbiyetini acır. Terbiyetini odal şu enatsa var. Odal erheleyi ol mıdam dünyanın uğruna çıtır oğlunun yanına, inni oğlundan neticesini görüyor. Bir gedek oğlunun yanında aytmandır. Can oğlum, can gıydım. Dünya gerektir. Ama yüreğe salara erzişi yoktur demeli. İnne şimdi bir oğlun hakikat gurrun diyenim işte. Biz içeriğimizde aytmalı dünyanın kovalaylı. Yani yüreğe salmaylı. Yani şunu düşündürmeli dünyanın erzişi yok, yakalaşıp durmağa. Dünyanın erzişi yok, yalandan kasam içmeye. Hakkın verme. Hakkına yet. Hakkını da döküp verme. Öz yerine. Ama yalandan kasam içip ya özünkini haktan hak edecek bolup ya ağlayacak bolup ya doğunun ya ayarlığının ya ötenin yerden bir kimrek verecek bolup erzişi yoktur can oğlum canı yedim diyeyim. Bakillik edelerde erzişi yok diyeyim. Diyorun gözlemene de erzişi yok diyeyim. On bicire öy var, on bicire maşini var, on öy bicirek, on halsas bicirek, on perdesi mobili bicirek, men oyum ne bicirek. Hiç görme oğul yedim diyeyim. Huday berse şükrün etti, keybette hayırlan, dekatını çıkardı garip kasar gözde, o bir qavdat. Or Huday sana bermendir, kıyınçılıkta yaşaptan, sabır et, bir de bir qavdat, Muhammed Peygamber öyünde ayda bir gedek kadına harvişmeyenmiş. Hurma, su, hurma, su, hurma, su, hurma, su. Ka vaqt bolupdur Hazreti Enemiz Ayşe diye, bir aylap öyde bir ot yanmardı diye. İmadat yok, yakmadat yok, tüste çıkmardı öyden diye. Ama bir yerden buğday yoktu diye Medine-i Münevvere gelmeyendir bir netsi var. Ama arfa geldi diye. Arfani un edip, o da doğru un edilmedi diye. Şondan çörek pişirdiler ve Peygamberimiz su bilen şu çörekten iyiydi. O da bu kurdanın kılçık bilen, zat bilen doğru savurulmayanlardan edip Resulullah'dan zordan iyiydi diye çörek bilen şu arfa çöreği. O bir dert almalılarmış zatlardan. Arfa çörek abi, yumuşacık şumal çörekçilerden nan vardı bir şeyden necre çöreklen gördüm diye. Ha buğday çörek tabla. Peygambercan aleyhissalatu vesselam üstürüp su bilen içip çık iyiydi şu an nivay diye. Hop, ini şu ürünlerde bir ters adamla vardır iyiliğinin içinde. Kadim zaman geçti, ne biz de şehitlik görmeli mi? Hiç ürün şanay diye mi? Bu ürün onaydan ha. Bu ürün şu bir bozorg var. Şu olukon, şu gözümüzün nuru, şu başımızın tacı. Şu Allah'ın barıp batan doğasından ders almalı ki dünyadan çürüm yakalaşmalılar. Dünyadan çürüm kıyını kuduret erzişi yok. Dünyadan çürüm erhili yarat açılıyor. Dünyadan çürüm 10 yıl oldur erhili her de davalılar. Necire cavan vaktinde gülüşüp elleşip gelip vermeli. Her hili dava bilen geçip parayla da. Ve ümmette bir nefer mi? Bir nefer var mı onu şikayet verin. Bir neferin davası da indiki üsperen himmeti şehittirip paraya. Mahtun oğlu nesihat kıl saklasın. Tâle gelen erler köyne saraya. Biz şimdi indikileri
bir ajibe owadan düşündürmeli. Inniki önüs bar ýamry gowy ýaşasyllar. Inniki oglan gyr kanahatda ýaşasyllar. Onuň munyň zindigisini göz tükmesiller. Sadaja Hudaý Taala berse şükür, bermese sabır. Ahiret derejemiz bolar. Mahtumul işan owadan aýdy ýani. Ýigitler sözüme bir kulak asyn. Dünýe dostlugyň tamasyny kesin. Dünýe gerekdir. Ýöne dünýe bilen dost bolmagy äzeş ýokdur. Dünýe dostlugyň tamasyny kesin. Haýsy ýan köp bolsa, aşkyň hewesin, ýatsaň tursaň hyýalyndan gitmez hiç. Pikiriň, ýüregiň, aşkyň näme iste, ertesi akşam pikiriň şonnadyr. Pikiriň imanyňda bolsa, akşam ýatanda Allahyny zikir etip ýatarsyň, ertesi turanmaň. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, Hudaýa şükür. Ana onu diýip Hudaýa ýadyňa düşüp durar. Pikiriň dünýede bolsa, dünýe bilen gidersiň. Pikiriň haramda bolsa, ýatsaň tursaň haram bilen gidersiň. Şeýtdirip de gara ýerine gitmeliler.